Binayın bu görünüşünün esası quruluşu 4 sani demir beton sütünlerinden durya. Daşqı görünüşü bolsa meşhur qaytadan işlenilýän önümlöň biri bolan bambukdan edilendir. Diwarlar semende derek tuwin gawygyny ulanyp gurulan. Bätleşige aýry-aýry dizaynerler we dizaynerçilik kampaniýalary hemem Vietnamyň 14 sany ýokary jaýlaryndan 600 talip gatnaşdy. Olar öýelleriniň bir näçe ajaýyp taslamalary bilen çykyş etdiler. 2017-nji ýyldan bäri bätleşik gurnoýjylar bilen Vietnamyň kenar ýaka çäklerinde ýaşaýan adamlar üçin suw joşgunlaryna durnukly bolan howpsuz öýleri maliýeleşdirmek boýunça hyzmatdaşlyk edýär. Howadan muň özi näwelli uçýan enjam ýaly görünip biler. Ýöne aslynda bu guruluş Apple kompaniýasyna degişlidir. 5 milliard dollarlyk dörejilik işi bir näçe ýyl mundan odal tamamlandy. Bu düýbünden ekologiýa taýdan arasa binaň diwarlary aýnadan bolup, üçewi gün panellerlen örtülendir. Apple'ın bu universitet şäherçesi dörejiligin ähli ugurlarynyň mekanydyr. Ilki başta taslama $500.000 diýilip çaklanan bolsa, soň ol 3,5 milliard dollar girdici gadanny. Häzirki wagtda kompaniýaň bazar bahaty $2 trillion barabardyr. Seýilgäkde ähli işgärleri kabul etmäge hemişe taýyn garwançyxanalar ýedisi hyzmat edýär. Yeri taşytlayan aýratenliklara bay robot çözgütlerlen üpçün edici Ori her bir hojalykda ulanyp boljak çözgüt bolan täze Pocket Office önümini ödürledi. Täze dizayn kärineçiliň we ýaşaýyş jaýlarynyň eýileriniň barha artýan isleglerini kanagatlandyrýan kompaniýaň akylly giňişligi tehnologiýasyna esaslanýar. Pocket Office ulanjylyň düwmän basmaklary bilen islenlik otagy aýraten ýere öwürmäge mümkinçilik berýär. Ori kompaniýasynyň hereketli diwarlary, süýşýän öýgoşlary köp giňişlige öwrülip bilmäge ukyplydyrlar. Bioyer 3X döwrewap kämil damja görnüşli terkege meňdiýär. Ol aerodinamiki häsiýete eýe bolup, siýahat wagtynda ýanygyjyň sarp edilişini azaldýar. Uloň agramy 1000 kilogram töwerebi. Bioyer 3X'in gawarasy teleskop ýaly ýygnanýar. Merkezi bölegini ýaşaýyş üçin gerek zatlar bir ýere jemlenýär we çykýar. Gurnow işe girmek üçin diňe düwme basaýmak ýeterlikdir. Isleňe görä, oň içinde mebelleri gurnamagy mümkin. Bioyer 3X terkebi amatly ýaşamak üçin zerur şertleri üpçün edýär. Muň üçin her bölümiň öz anyk maksady bar. Merkezi Amerikadan iguana süýrenjiliň ýaşaýyşy bilen gyzyklanýan inженер Antoine Brugidi zerur bolanyny guur ýerde hereket etmek üçin ulanylyp bilinjek gaýyk ulgamyny döretdi. Oň süýrenji janlara meňdeş görnüşi adaty ulaglardan tapawutlykda hyzmat etmegiň möhüm ähmiýete eýe bolan ýerlerine barmagy maksat edilýär. 450 at güýji bolan hereketlendirjiliň ikisi bilen işleýän gämiň iň ýokary tezligi 50 düwünden ýokary bolup biler. Zynjirli ulgamy ýaýran ýagdaýynda uzunlygy 9,8 we iňi 3,4 metrlik bolan gaýygy ýokary göterýär. Hemem şol sanny guur ýerde sagatda 7 kilometr tezlik bilen hereket edip bilýär.